Esenlikler Oguz ili sag otyňyzmy? Ýurtdaşlar şu gün men ýene-de bir öz görüşimi, bilişimi halkymyz bilen paýlaşmakçy bolýan, ýagny halkymyz üçin ýene bir aýdyňlanma bolsun diýip. Şeýle bir ýagdaý bar. Sosial mediada Türkmenistanda şu günler bir paýlaşylýan üst-üstüne gündelik çykyp duran bir neme bardyr. Habarlarmy, täzeliklermi? Diýip aýtsaň oňa. Ýagny jerimeleriniň ýokarlanmagy barada. Ine şu bir bir bölegini diňläliň onsoň men üstünde durup geçmekçi. Bäşden on binýatlyk mukdara çenli jerime salynýandygyny, eger bu hukuk bozulma bir ýylyň dowamynda gaýtalanan ýa-da topar bolup amala aşyrylsa, ondan 20 binýatlyk mukdara çenli jerime, emlägiň muzdsuz alynmagy ýa-da ýedi güne çenli administratiw tussaglyk bellenilýär, ýigrimiden 30 binýatlyk, ortaça agyrlykda zyýan ýetirişe bolsa otuzdan 40 binýatlyk mukdara çenli jerime hem-de degişli tussaglyk möhletleri göz öňünde tutulyp, jogapkärçilik öňünde has güýçlendirildi. Ine, görşümiz ýaly, şunuň ýaly ýagdaýlar günde-günaşa halkymyza ýetirilip dur-da. Bulam döwlet mediasy diýip hasaplanýan gurluşlaryň üstünden däl-de, ýagny ýan ýan kömekçileriň üstünden halka ýetirilýär. Näme üçin edilýär? Myş-myş nemesi has etkisi, urgusy, halka bolan urgusy ýaman agyr bolýar-da, ýagny psihiki basyş bolýar. Ola bir, ikinjidenem, ýagny Türkmenistandaky režim legitim däl, ýagny halk tarapyndan islenmedik, onuň üçin hem kanuny däl diýip neme edilýär. Dogry düşünjesi. Ýöne şoň halka hyzmat etmek üçin gelenok, şonuň üçin hem ýan nemeler, myş-myşyň üstünden halka ýetirýärler. Habarlaryny. Indi bi näme üçin edilýär şu hereket Türkmenistanda näme üçin bolup geçýär? Munuň bir iki-üç sany nemesi bar da, bir iki-üç diýip bir bölekleri bar. Birinjisi halkyň garşysyna işleýän režimlerde hazyna mydama boşadylýandyr halkyň hazynasy. Ýagny başgalaryna iýdirýärler, özleri iýýärler. Garaz halka hyzmat etmeli hazynany halka ýetirenoklar. Onuň bolup hazyna-da boşaýar. Ýagny baýlyk, ýer asty, ýer üsti baýlyk bolsun, maliýe serişdesi bolsun, ýagny pul bolsun, finans, olam boşaýar. Indi Türkmenistanyň şu sistemada diňe şo kleptokratiýa diýip ine ylmy işgär işler hem ýazylandyr. Syn edip görseňiz internetde bardyr. Ýagny režim halkyň hazynasyny iýýär. Ýagny bu şu gün şu hazyna boşady. Hazynada pul ýok. Indi buny hazynany doldurmaly döwlet gurluşlary diýip görkezilýän gurluşlar bardyr. MHM, içeri işler, sud, prokuratura, hökümet işgärleri diýip görkezilýän, ýagny medik, medisina, mugallymçylyk, ýagny bilim, saglyk, garaz, şu döwlet we hökümet gurluşlary diýip görkezilýän býudjetiň üstünden aýlyk, aýlyk hakyny alyp beren nemeleri saklamaly-da sen döwlet gurluşyň şeklini saklamaly. Ondan soň muny nirden pul almaly hazyna boş. Bu rejimler nähili ýagdaý edýärler? Türkmenistanda da şo bolup şu wagt halkdan almaly, halkyň barja puluny elinden almaly, gaňryp almaly. Onda nädip almaly? Şuny kanunlaş, kanun ýaly düzgüne sokup, kanun diýse ýagny şol indi düzgüne sokup alyp almaly elinden halkyň elinden. Ýagny yzyna gaýdyp bermesiz şekilinde almaly. Onuň üçin hem näme edilýär? Jerimeler ýokarlandyrýarlar. 5, 10, 6 esse garaz. Öňki jerimeleri has ýokarlandyrýarlar. Aldylar, halkyň elinden gaňryp aldylar. Indi yzyna bermeli däl ony. Şonuň üçin hem şu jerimäni ýokarlatýarlar. Döwlet gurluşy halkyň bähbidine işleýän ýurtlarda Bu beýle edilenok halk neme hazyna boşan ýagdaýynda finans ýagdaýy ýok bolanda näme edýärler halkdan karz alýarlar garşylygynda emläk emlägiň nemesini. Toprak bolar, zawod bolar, fabrik bolar, şonuň nemesini berýärler, dokumentini berýärler. Onsoň döwlet gurluşy bir düzgüne girensoň, ykdysady krizisden çykansoň, ýene-de halky puluny yzyna gaýdyp berýärler. Garşylygyna zalog goýan nemesinem, emläginem ýene-de yzyna alynýar. Türkmenistanda bolsa režim häzirki režim halkyň garşysyna işleýär. Şonuň üçin jerimeleri ýokarlandyrýarlar, üstesine-de ýa seni günäkär etýärler. Hem-ä seni garyplaşdyrýarlar, üstesine seni neme mejbur etýärler, ýagny sen günäkär, şonuň üçin men sen seniň puluňy şonuň üçin alyp dur diýýärler eliňden. Sen günäkär ine şi kanuny bozduň, şu düzgüni bozduň. Ýurdumyzda kanun bar, şoňa görä sen bozduň welin biz seniň puluňy eliňden aldyk, sebäbi sen günäkär diýýärler. Indi halka neme goýanoklar? Nähili diýip aýdaýyn? Öz hakyny aramana neme goýanoklar-da, mümkinçilik. Şonuň üçin edilýär bu zatlar. Ýagny halkyň hazynanyň, ýagny býujet hazynadan bir belli ýurduň bir hazynasy bolýar, halkyň şo taýdan bolsa býujete pul aýrylýar. Býujetden hem ýaňky döwlet we hökümet işgärlerine, ýagny ýurduň çykdajysyna çykarylýar. Indi şol hazynanyň boşandygyny, býujet hazyna boşansoň býujete-de pul gelmeýändigini özleriniň emelsizdiglerini režim görkezmejek bolup şu jerimeleri ýokarlandyrýarlar. Şeýdip hem-ä seni halky el puluny gaňryp alýarlar, hemem öz etýän işlerini legalizirowat edýär, ýagny kanuny ýagdaýda etdik diýýär. Sen günäkär, ine şu düzgünleri bozduň, senden hem şonuň üçin biz aldyk diýýär. Näme üçin diýýär? Sebäbi biz düzgüni goraýarys diýýär. Sen ony satdyň, muny satdyň, aldadyň, ýa çilim çekdiň, ýoldan geçdiň, geçmesiz ýerde. Sen düzgün bozduň. Şonuň üçin hem senden biz düzgüni goramak üçin seniň puluňy aldyk diýýärler. Ýagny bu bolmasy şu diýip neme etýärler-de, halka ýuwutdyrýarlar. Şöýleräk ýurtdaşlar. Bu temanyň beýleki tarapynam neme etmekçi, sizler bilen paýlaşmakçy. Häzirlikçe şu taýda döwelmen bolýar. Oguz ili esen bolsun, sag oturyň ýurtdaşlar.